Türkistan şäheriniň uralan Gahryman arkadamynyň uçary biraz wagtdan soňra Assykköl halkara howa menziline gelip gondi. Bu ýerde Gahryman arkadamyny Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Tadir Japarow hemde beýleki resmi adamlar mehirli gaşladylar. Merim Molşýaly iki dogonluk halky köp asyrlyk taryhyň we ruh kökleriň umumlygy, dilin we medeni däpleriň meňdeşligi baglanyşdyrýar. Şunun bilen aralykda dostlukly ýurtlaryň arasyndaky öýdara bähwetli köp urly hyzmatdaşlykda insan terör gatnaşyklary möhüm ornuň degişdigini bellemek gerek. Soňra Gahryman arkadamynyň hemde Kyrgyz Respublikasynyň prezidentiniň bilelikdäki awtoro kerweni Çingiz Aitmatow adyndaky Ruhorda Medeniýet merkezine geldi. 2002-nji ýylda esaslandyrılan Ruhorda Medeniýet merkezi açyk asmanyň astyndaky muzey ýatladýar. Bu merkez Assykköliň Demirgazyk kenaryna ýerleşýän Çolpanata şäheriniň iň gelim gidimli ýerleriniň biridir. Bu ýerde Kyrgyz halkynyň we dünýä taryhynyň, ilminiň, edebiýatynyň we sungatynyň meşhur wekilleriniň heykelleri ýerleşdirilipdir. 2008-nji ýylda Ruhorda Medeniýet merkezine dünýä belli Kyrgyz ýazgysy we jemgyýetçilik işgäri Çingiz Aitmatowyň ady takyldy. Bu ýerde meşhur ýazgyjynyň öý muzeyi hemde onuň eserleri esasyna döredilen bir näçe heykeller bar. Soňra Gahryman arkadamyny we prezident Tadir Japarow bilelikde Assykköliň ajaýyp kenaryna geliren jetdiler. Tebigatyň gözel görnüşi, kenar ýakalarynyň ýakymly howa gurşagy insan ruhuny götermek bilen adamlary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Munyň özi insan saglygyny berkitmekde, adamlarda ruhlançlyk duýgusyny ösdürmekde tebigatyň ägir türlü ähmeti eýdiginiň aýdyň tutnamasydyr. Gelirenjiň dowamynda iki ýurduň arasynda syýagatçylyk ulgamly ösdürmegiň ägir türlü mümkinçilikleriniň bardygy bellenildi.